Soňra Gurbanygul Berdimuhammedow adynaky howundarlygy metäç çağlar himayet bermek boýunça Haýyrsahabat gaznasynyň howundarlyk etmeginde halkara parahaçylyk anaşmak ýyly çağılan göz ýetimi dünýä garaşy atly geçirilen bätleşiň ýeňjilerini filalamak dabarasy boldy. Bätleşiň aýdymsaz we tansunugaty ugrunça birinji orny Ahal welaýatynyň Bekerden etrawynyň Bekerden şäherindäki tebigi ugurly dersleri çuňlaşdyryp öwredýän ýürütüleşdirilen 27-nji orta mekdebiniň okuwçysy Umit Rzagulow münasip boldy. Şeýle-de bu ugru boýunça 2-nji we 3-nji orunlara degişlilikde Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäheriniň daşary ýurt dillerine ýürütüleşdirilen 2-nji orta mekdebiniň okuwçysy Umit Töreýew we Aşgabatyň halkara mekdebiniň okuwçysy Abany Rawat münasip boldular. Şeýle-de Bätleşiň türkmen milli oýunlary ugruna Daşoz welaýatynyň Goýrugly etrawynyň 7-nji orta mekdebiniň okuwçysy Şanur Berdiýew ýeňji boldy. 2-nji orny Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherindäki 5-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ibrahim Täşliýew, 3-nji orny Mara welaýatynyň Wekilbadyr etrawynyň 10-nji orta mekdebiniň okuwçysy Zeynep Uraz Muradowa eýelediler. Surat çekmek we amal haşam sunugaty ugru boýunça 1-nji orny Aşgabat şäheriniň dil derslerini çuňlaşdyryp öwredýän 87-nji ýürütüleşdirilen orta mekdebiniň okuwçysy Selvi Saparowa münasip boldy. Bätleşiň bu ugru boýunça 2-nji we 3-nji orunlary Eýran Islam Respublikasynyň Aşgabatdaky elçixanasynyň ýanynaky Häkim Haýamyň bilim toplumynyň okuwçysy Helma Feyzi, Imam Gurbanygul Berdimuhammedow adynaky Çağlar Sagyldyş Dikeldiş merkeziniň Çağlar bagynyň orta toporunyň körpesi Osman Meg Aşyrgelliýew eýelediler. Ýeňjilere ýürüte diplomlary we sowatlary gowşurly. Bätleşiň baş bayragyna Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň 19-njy orta mekdebiniň okuwçysy Kaka Durduýew münasip boldy. Baş bayragy Haýyrsahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vice-prezidenti Atabaýewa gowşurdy. Bätleşikde ýeňji bolan çağlar öz ýürek buýsançlaryny şeýle beýan etdiler. Şu fırsattan peýdalanyp bize mümkinçilikler deret berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza çağı ýüregimizden sawalsynlarymyza aýdýaryn. Biziň gahrman arkadalymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmi damara waşyklara wetlensin. Arkadaly gahrman serdara Şährat. Arkadaly gahrman serdara Şährat. Gahman arkadaly gahman serdarymyz biz görpelere okumaga, öwrenmäge, okuyup başarýarymyzy ýüze çykarmaga döredip berýän mümkinçilikleriniz üçin size çağı ýüregimizden köp sag bolsuňyzy aýdýar. Gahman arkadaly gahman serdarymyz siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, il ýurt bäkbetli umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleriňiz mundan beýle hem rowaşlyklara wetlensin. Arkadaly gahman serdary Şöhret. Arkadaly gahman serdary Şöhret. Biz çağlara okumaga, öwrenmäge mümkinçilikleri döredip berýän gahryman arkadagly gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Gahryman arkadagly gahryman serdarymyz janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmi damara waşlyklara wetlensin. Arkadagly gahryman serdary Şöhret. Arkadaly